Bugün Levat'ta toya geldik. Kakacan jigimizin toyu. Oğul öylendirilen toya geldik. Türkmen toyu näkili geçirilýär? Başından soňuna bileserekler. Arkamızda şu an gelinecelerine toyu taýyny görýärler, toyun hyzmaty, toyun aladalary. Hawa dostlar, bugünkü videomuzda Türkmen toyu hakkında. Türkmen toyu nähil edilýär? Biz toya bir näçe gün öňünden geldik. Türkmen toyunyň nähil amal aşyryşyny bugünkü videomuzda taýynladyk. Toyun 3-4 gün öňünden gatlama petir ýapylýan, bişirilýän çäresi bolýar eken. Öýlenýän oglunyň garyndaşlary, goňşulary, gelin gyzlar üýüşüp, bular dürli tagamlary bişirýärler, taýynlaýar we toyun gyzykly pursatlary şundan başlanýar. Toy boljak öýde toyun afarmleniýasy, bezek işleri hem amal aşyrylýar. Ýörüýti aşpez çağırılıp, aşpez toyda hyzmat etýän adamlar üçin tagamlary bişirýär. Aşpezi gutlap, aşpeziň biline ýalykdan gelýär eken. Toyun powery Anişagama ýörüýte biline ýalykdan gelýär ekende. Toyda hemmeleriň nastireniýasy gowy, her kim ýaş jowanlara bagtly bolmagyny arzuw etýär. Aşpez nahar bişirýär. Tüňçü çaý yzyz gider gaýnapdy. Muňa bolsa toy çorbasy diýilýär. Täze soýlan et we ulakan galyna toy çorbasy bişýär. Ýörüýte däp bolşýaly soýlan goýunyň kelnaýagy gelen mehmanlara dadyrylýar we ilki bilen molla berilýär. Mehmanlar gelmeden öň nahar salynjak tabaklar şeýle taýynlanýar. Etli börek näşeýle gowrulýar. Ondan soňam elde geçirilen etden diýär. Şeýle börek gowrulup alınıp, şeýle salynıp alınýar. Onam paçaga bermek üçin paçaga goýýarlar. Bir de şeýle bişpiron ýerinden alyp ýyp bilýär. Gaty gowy, gaty düzü. Dogramekden, edin dogramekden. Toýlaryňyz bolsun. Hemmemize bile olsun. Hamir işlerini etýän daýzalaryň, gelin gyzlaryň ýanyna girip, olaryň bişiren petirleri, gatlamasy, börek pişme, çörek taýynan zatlarla tanışdyk we gelenjeler bilen söhbetleşip boldy. Salam gowmusyňyz? Harmaňlar, toýlar gutly bolsun. Toyun hyzmatkär gelin gyzlary şeýle oturýarlar. Gapdyrmyzda Zöhre gelinejek, Zöhre gelinejek toýlar gutly bolsun, gowmy edeleňiz. Siz näme bişirip oturýarsyňyz, näme taýynap oturýarsyňyz? Biller ertirden bäri çörek, näme ýagly petir, ola börekler etdik. Ola näme gatlama etdik. Şu günana toyun başlangıcı sadakasy. Na Kurban inim cennet gelin. Ana tutup oturan toyumuz bolsa gutly bolsun. Na Erna kakacanam gelini bilen oňat maşgala bol. Sizler şolara görelde bolup oturun. Köpelip känelip otursunlar. Bizlerem sizin öýüňizde diňe toy çakylyp da ýaxşy günlerde gatnaşyp oturaly. Ene toyuňyz kän bolsun diýip gelin. Toyun başlayan gün bugün. Hawa. Sadakka şu gün osoň näle gitýär? Soň bolsa 24-inde bizler bolsa ýene nan petir ediler, çörek hemme zat bişiriler. Onsoň ol hem gudalaryňka gidip geliniň 9 toyuny toylar. Soň 25-inde de inşallah hemmeleşip agzy bir bolup restoran toyuny gutlar. 25-inde restoran toyu. Hawa. Soň ertesi günen bolsa ýeňeni gaýtarars. Onsoň hemme guda çakılıklary eders. Hakyky toyun däpde surlary hemmesi ýerine ýetirler. Dostlar şu toyda, şu videoda biz Türkmen toyunyň hemme däpde suruny bile görýäs. 25-inde ähliňizi toya çagyrýar. Hawa, sağ ol. Hemmeňizem toya gelin. Sağ olun. Toyu bile etsen, köpçülik bolup etsen, ana şonda toy bolýar. We gatlama petir bişirilen güni toy üçin sadak edilýär, Huda ýol edilýär. Erkek adamlar aýratyn jaýda oturýar, aýal gyzlar aýratyn oturýarlar. We toy üçin, jan saglyk üçin şeýle sadak edilýär. Bugün zat geçdi çäresi, hemmesi şadyan, taýyny görýärler. Türkmen toyunyň däpli surlary näkili geçirilýär, anha gelenjelemiz bugün gurrun berýärler, görkezýärler we ählisini bileseretýär. Toy hakkında bilen pikirlerinizi kommentarda garaşyp. Toy bir günden galany gyzyň öýünde gyz вечери bolýar. Ýa-da oňa zat geçdi diýilýär, 9 toyun diýilýär ekende. Zat geçdi güni gelin gyzlar taýynlanýarlar. Ýurdumyzyň dürli künjeklerinden toýa gelen daýzalar, mehmanlar we olar bilen gürleşip gördük. Ogul öýürilýän toyda selvi gelinejemiz ýeňesi bolýar. Selvi gelinejä näme toy bilen bagly duýgularyňyzy aýdyp berin. Şu gün meniň ýugurjym ogluny öýlendirip otyr. Bagat toy bolup otyr. Bagat toylar gutly bolsun, janlar sag bolsun.
Bagtly oglalaryň, bagtly gelinleriň biri bolsun. Serverin şu gün toyda otursunuz da. Ine daytalara müýüşipdir da. Bugün näme çara, bugün näme dawara? Bugün bizim gelinimizin öýünde 9 toyu. 9 geçirdigimiz bolýar. Bugün 9 geçirilýän toy eken, näme taýynlyk näkeli? Şu gün ene bizler 9 toy üçin gatlama pişirdik, ýagly petir pişirdik. Hawa, bişme pişirdik. Hawa. Şoňa bizler hemmemiz indi akşam gyzyň öýüne saçak alyp barýarys. Hawa 9-ny açar, nesip bolsa, hawa 9 toylaryny toylarsa aňarda, hawa gyzyň bukçasyny göreriz. Şolary bişirme kökman satyn alanda bolanokmy? Yok, Türkmenimizin öz däp desuri, ol biz däp desurlarymyz ökman bir jaý ders etmeli. Hawa, şonuň öz Türkmenimizin öz däp desurlaryny. Dostlar, däp desur diýär. Kökman özümüz üçirmeli diýär. Özümüz üçirmeli hawa. Arkamızda Türkmen toyu gaynapdy dostlar. Oğul öýerýärler. Onha hemmesiniň ýüregi joşupdy. Biz bugün lewapda özü içýär. Türkmen toyuny ogwaran olsaňyz, bugün Türkmen toyu siz bilen. Oğul Sultan gelinejemiz öýlenýän ýigidin kakasynyň dogany mardan gelipdir. Hoş geldiňiz. Kurban jigim cennet gelin toyuňyz gutly bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Gelin gazygyna garasyn. Oduňyz gelip külüňize ile çykdyn. Allah can. Mutama toy bolupdyn, toy ulaşyp gitsin. Marynyň toylary bilen şu lewabyň toylarynyň arasynda näme tapawut var, näme meňdeşlik var? Maryň toy munýal şagalan bolanok. Ýöne biziň neme düsturlamaz bilen köle deň bolanok. Biziň etýän nemelemez. Biziňkide çelpek bulankyda gatlama. Ýöne şagalan bolsa çärjo birinji ýerde bar ýa. Wow, dostlar, biz iň şagalan toylaryň ýerine gelipdir. Bärde şagalan toylar. Biri mardan gelipdir, toylara yetipdir. Indi bolsa hemmek bile şadiyan bolup oturars. Garyndaşlar bugün halaşdan, mardan, lewapdan, ähliýerden gelip duşupdyrlar, bir-birine duşuny begenýärler. Gaty şeýle bir toyuň atmosferasy bar. Hakykatdan hem bir naharyň başynda tans edip ýöne ýanky şadlyk paýdaşýarlar. Ona toýlaryňyz gutly bolsun. Gatlama petir, ähli zat bişirilipdir, taýynlanıpdyrlar. Inni akşamky zat geçdi da barasyna garaşýarlar. Bugün geliniň öýüne gidilýärde, ýanky zat geçirilýär. Owan adamlar gata aktiv, hiç kim kameradan çekilenok. Geline beriljek serpaýlary alyp, gelinejeler, daýzalar şu şekilde geliniň öýüne gitýärler. Elbetde gyz beçire geliniň öýüne barlanda maşynalar hatar bolup, gejeme şeklinde barlýar. Geliniň öýünde bolýan gyz beçire, öýlenýän oglan baranok, onuň garyndaşlary barýar eken. Adat edip bolşýaly, gudu tarap, gaýyn tarap salamlaşýarlar, tans etýärler, saçan maşyna geçip iý biçýärler we geliniň öýünde kiçirek toy bilen garşalýarlar. 9 toya gelende şeýle gelin ve ýene 3 tane gyz üstüne ýalyk yapıp gizlenip oturýar eken we gaýnanysy içinden haýsy özüniň gelindigini saýlap bilmeli. Ýüzü görünok. Arkamyzda şu wagt 4 tane gyz oturyp we şolaryň biri alınmaly gelinimiz. Häzir gaýnany saýlap bilmeli haýsydygyny. Gelin gaýnanysy üçin şeýlerek bir sürpriz taýynýar eken. Bir näçe gyzlar ýalyga bürenip oturýar we gaýnanysy gelinini tapyp bilmeli. Bu toýda gaýny ýalňyşman aljak gelini saýlap tapyp bilmeli. Gyz вечерде şeýle toy palaw demlenýär, toy çorbasy edilýär. Murad ağa powar şeýle toyun çorbasyny bişiripdir. Murad ağa goýmadylar, toýlar gutly bolsun. Gaty ullakan neme gazanda çorba pişiripsiňiz da. Hawa. Näme çorba bu? Bu çorba asma çorba diýeni bulny. Asma çorba. Şol milli türkmen asma çorbasy bul. Hak türkmen asma çorbasy bul. Hani iyi görüldesin asma çorbany. Daday al daday gör al. Yo aňarda. Nesip noş bolsun. Böyle. O da Allah ýalgasyn sen hem diýip gelen. Sağ ol akam. Toylarda duşaly. Aha sağ ol. Ýörüýti tamada gelince myhmanlar gyzykdyrýar we goşgudur aýdyp toyu dawarany dowam etýär. Bu düýünçekde geline beriljek sowgatlar, matalar, serpaýlar, gyzyl we şoňa meňdeş satlar getirilen we bu sowgatlar köpçüligiň öňünde toyu gelen myhmanlara tanışdyrylýar, görkezilýär, hatda haýsy garyndaşlaryna, haýsy matany, haýsy ýalygy dakynyp gitjekdigine çenli aýdylýar. Gelsin hani etallah'ala, ey terinde açılan lala, ey terinde açılan lala.
salam berdi. Garyndaşlaryň adlaryny aýtsa we her garyndaşa şeýle salam berýär. Olaryň minnetdarlygyny bildirip pul gutturýarlar we türlü togotlar berýärler. Düňçek tanıştırma işleri bolandan soň bu ýagdaýa ähli toýa gatnaşan mehmanlar uly üns bilen ören gyzyklanyp tomaşa etýärler. Soňra bolsa täze gelin boljak gyzymyz gelýärdi. Gaýnyna we mehmanlara salam berýär. Täze geline gyzyllar daklýar. Gaýnyna, gaýnatasyna, daýzasyna, gyzyň ejesine mata atýarlar, ýalyk atýarlar. Ýygyderli dürli serpaýlar berilýär we gelin öýüne gelen mehmanlara, ýoldaşynyň garyndaşlaryna salam berýär. Kime salam berse, olar geline minnetdarlyk bildirip, gymmatly hal sowgat berýärler, pul berýärler, salamyny kabul etýärler. Otar şu wagt ýanymyzda täşnemat bar. Täşnemat öýlenýän oglanyň gyýzygyny şu 9 toý tawarasyna arkamyzda geliniň salam beriş tawarasy bolupdy. Täşnemat nähili duýgulary başdan geçirýän bugun sen täze geline jalýan. Doy 9 tawarasy dogrymaýsam, gatry tolgundyryjy sebäbiň ilkinji we ýekinji aljak gelinimiz. Şonuň üçin men nime diýende ýaramsa burdan meni ýerim alarmy kaşy ýengem diýip. Men birinji tolgun ýani ýerim şol. İkinciden hem gelinimizin nesip olsa ayağı düşüp gitsin. Eceme atama ve pahalı gelin olsun. Gözümüze getirişimizden hem has kızıklı oldu. Bördü buların davinde katıken salam berilýär eken bizim için şol has kızıklı oldu. Doğruymaysam. Täşnemat sen aýtsaň men ýerim alaýmasyn diýdin de, o näme diýmek manyda? Haýsy Demek çıkmalı gyzy da olam indi gelýär ömürlük ejemin gyzy bolýar. Hem geldik hem gyzy bolýardy. Şoň men çykamsam meniň ýerime gyzym diýär mi diýende. Olar hem gyskan ýa hem begen ýa diýmek. Hem gowur ýani. Awa täze gelin täze toy gutlu bolsun täşnemat. Bugün toy günü. Toya bezenip, beslenip, gyzlarymyzyň ählisi bugün kejebe gatnaşak we gelin almana gidip barýas. Gyzlar, biz bugün nirä geldik? Toya. Toy nirde gyzlar? Sakardan. Bugün toy güni. Hemmeler şadyan, hemmeler ören owadan bezenen beslenen toyo taýynyp görýärler. Toy güni ýerden oglanyň gyý salona gitýär, bezenýärler, kejebe maşyn bedelýär we oglun tarapdan ähli garyndaşlar üýüşip kejebe bolup gelin almak üçin gyzyň öýüne gidilýär. Ýaşlar tans edip toýa gatnaşýar. Daýdalar, gelin gyzlar toýuň däpdi suruny berjay etýärler. Ören owadan bezenen awtomobiliň daşynda hemmeler gelip suraty düşýärler. Ören şadyan şatlykly şowkuny ýagdaýda gelin almak üçin ähli garyndaşlar ýigit bilen geliniň öýüne tarap ýola düşýärler. Gelin almana barýar, troýka diýilýär, aýdym saat we gelin alja minip geliniň öýüne gitýär, gelin alýar. Gelin alja gitmek üçin şeýle maşynlary bezelip, toýdan ýalyk daňylýar. Kejebe gatnaşan awtomobillere ýalyk takylýar we kejebe bolup geliniň öýüne gaýdylýar. Geliniň öýünde aýdym saz bilen oglany we onuň garyndaşlaryny garşalýarlar. Bu ören şanslykly pursat, hemmeler begenýär, hemmeler tans etýär. Gelin düşende öýlenen ýigit geliniň ýanyna gelýär. Gelini ýoldaşyna salam berýär we oglan gyýyza gül berýär. Soňra mata tutup ölen aýdylýar. Şeýle däpdi surlar her owada, her etrapda öz ýerine görä ütkep biler, ölen aýdyp bolandan soň hemmeler omin etýärler we gaýny gelininiň boynuna ýalyk atýar. Gyzyň goşlaryny alyp çykanda däp bolşýaly, gystyr-gystyr ýere gelýär we her kime oglan tarapdan gelen garyndaşlar ýüreginden joşan pul gystyrýarlar we gyzyň goşlaryny satyn alýarlar. Her kim gyzyň bir dalyny aldy, menem sündürüni aldym, mana näzir oglanyň bar satýar. Gyzyň oglanjyksy awtowlugyň öňüne çykyp awtowlugy saklaýar we oňa da sowgat berip pul maşynyň öňünden oglanlara pulny berdik, aýyrdyk, dalalaşdylar, gülýärler, indi dowam etýär, şäherä gitýär. Soňra gelin alyp çykandan soň gelin tarapdan iň ýaşuly syýlanýan ýaşuly ýa-da kakasy ýaş çatynjalara pata berýär we gelini alyp oglanyň öýüne tarap ýola düşülýär. Toýuň iň aktiw agzalary, toý etýän oglanyň garyndaşlary gaty aktiw hyzmat etýärler we toý alyp barýarlar. Gelin oglanyň öýüne gelende ýoluň üstüne ot ýakyp oduň daşyndan 3 gezek aýlap soňra öýüne salynýar. Tans edip şatlyk şowkuny bilen gelin öýe getirilýär. Gelini öýe getirdik, hemmekim dokup tans etýär, hemmekim gatşadýan gelin getirmek. Ören bagtly, ören şeýle ýatdan çykmadan duýgulany berisi, häzir içeri salyp ýörüse däp ýetirdiler.
Gelin öýe getirilenden soň dürli däp desturlar başlaýar. İlki bilen öýlenen olanyň garry enesi gelini kabul etýär. Gelin garry enesine salam berýär. Garry enesi geline sowgat berýär we mundan öňkü gelen gelin öz ýerini bermän oturýar we öňkü geline sowgat berip onuň ýerini boşatyp bermegi haýyş edilýär. Öňkü gelin özüne gerekli sowgatlar alan soň öz ýerini boşatyp täze geline berýär. Täze gelin ýerine geçende elbetde oňa dyý taýak berilýär. Dyý taýak bol sowgat gaýnatasy gaýnanysy tarapyndan. Ýeriň bilen mal mülküm senki otur. Dyý taýagyny alandan soň täze gelin ýerine oturýar. Ilki bilen täze geliniň öňüne oglanjyk we gyýjaglar goýulýar. Bu bolsa ogly gyýzy bolsun köpelsin diýen manydy. Oglanjyk gyýjaglara pul berilip alınýar ve soňra täze geliniň eli saryaq we uny bastyrylýar. Soňra bolsa ýörite gaýnadylan ýumurtgalar geliniň öňünden togolanyp gaýdarýaly däp edilýär. Bu däbiň sebäbini bilýän bolsaňyz kommentariýada ýazyň. Däpler edilip bolandan soň omin edilýär. Öýlenýän oglanyň garry enesi we ejesi bilen gurlaşdyk. Täze gelin getirip ýürek joşgunlaryny biz bilen paýlaşdy. Täze gelinim getirdik. Gelinimiziň aýagy düşümli bolsun, köpelip käýrilip otursalar Allahyjan uzagyna begentirler. Daýjan Allahyjan oglum bagtly bolsun. Şöyle aýtdym ha, şöyle bir ulu duýgular baştan geçirin. 7-nji asmanda uçup ýörün. 2-3 günden bäri. Şu kudalarımın kapısından varıp hoş söz alalım bari Hudaýjan Allahyjan sagaman şu gelini öýümiň törüne geçireyin diýip. Her kime her ojaga şular ýani bagtly pursatlar arzu eden. Ähli ýaş oglanlar, gyýyzlar üýşüp kejebe bolup şäheriň içinde aýlanyp suraty düşýärler. Ýolda toyun kejebesine gatnaşyp awtobus sürende serasaply sürmegi maslahat berýär we kafeye baryp 1 sagatdan gowrak tans etýärler. Ähli ýaşlar üýşüp kafeye gelýärler we bu ýerde vals tansy, döwrewap tanslary, kuş tepdi tanslary edilip, tort ýylip we süýjülük suwlaryny içýärler. Kafede tor diýende ýaş jwanlar ýakynlaryna tor diýdirýärler we bize de tor diýdirdiler. Kafeden soň ýaş jwanlar fotostudiýa gidip suraty düşýärler we fotostudiodan soň agşam restoranda toý başlaýar. Toyda joş bilen bezelen taşaklar, uzakdan yakından gelen mihmanlar, dogonlar, kardeşler, dostlar, ýarlar, klassdaşlar, kursdaşlar, ähli toy mihmanlary, odan bezelen ýürek joşgunlary, şadýan toýa gatnaşýarlar. Elbetde ýaş jwanlaryň toýuny gutlap, gutluk sözler aýdylýar, sowgatlary berilýär, tans edilýär we suraty düşülýär. Biz hem toýa gatnaşyp, suraty düşdük, video düşdük, tans etdik. Toyda ýaş jwanlar gutlap söz söýleýän adamlar öýlenýän oglanyň ejesine we durmuşa çykýan gyzyň ejesine sowgatlary, matalary berýärler. Göräýmäge toýuň dowamında juda köp matallar, materiallar berilýän ýaly ýöne ähli toýuň şadlygy, şagalany, ähli garyndaşlaryň üýşüp jemlenip toý etmesi, bir-biri bilen şadlygy paýlanmasy, duýgularyny paýlaşmasy, ählisi bol bir-birine berýän sowgatlarynda jemlenen bolmagy megerem. Cevap verersen de şeyde geçe toy gaynap durasına görüşümüz yani hemmetim gaynap durur. Yoklar derecede. Zaten acayip toyları kutlayar, yaşlarımızın batı olsun. Bugün toy kutlayar, karavun başına, toyları kutlu olsun, yaşlar batı olsun. Toydan soň gelin alıp öýlenýän oglanyň öýüne gelinýär we bu ýerde kiçirek toy ýene dowam etýär. Ýaş jwanlar içeri giren soň biz ýakly soýlaryna gatnaşmadyk. Ýöne daşarda tans edilýär, iýip içilýär. Hatta milli saz guralymyz dutar dinlenip, halkaydym dinlenip, toyun ýygy dowam etýär. Toyun ertesi gün unuş pişirilýär we börek ýylýar. Gelin tarapdan börek pişirip getirýärler, olanyň öýünde unuş pişirýärler. Bu naharlaryň näme üçin edilýändigini bilýän bolsaňyz bize kommentariýada ýazyň. Geliniň öýünden gelen pilmenden ýydyk we täze pişirilen toy unuşundan ýydyk. Soňra bolsa täze gelin daşa çykyp, ähli täze garyndaşlaryna salam berýär we salam beren wagty garyndaşlary geline sowgat berýärler, pul berýärler. Bize de täze gelin salam berdi. Bizim gelini sowgatsyz goýmadyk. Bize şu wagt gelin salam berýär. Gelin salamny almana geldik. Ýerden toýuny. Salam berýärdim. Salam berýär. Salam berýär. Sağ olun, sağ olun.
Şöyle salam çiğdim, soğuk çay. Türkmen toylaryny halayan bolsaňyz, videomuza like goýup, videonu paylaşmagy unutmaň. Siziň türkmen toylary bilen bagly bilýän däpleriniz bar bolsa, bize kommentariýada ýazyn. Şeýle däpdi surlarymyzy taýynlap, siz bilen paylaşmakda bize goldaw beren Parahat markasyna minnetdarlyk bildirýäris. Innik videolarymyzda görüşýänçe toylar toýa ulaşsyn. Sag bolun.